Onda aziz jawanlar, wagty ki siz namzat bolduňyz, bul ata-enelergedem nesihat ki, gyzynam namzat etjek bolsadam, ogluny namzat etjek bolsam bir mertebe soraň, ýa-a diýse goýuň şony egerçi doganyň öwlady bolsadam almadam, bermedem. Çünki sen ýaşajak däl oň bilen. Ana bul gepleriň özem ýegana 80% pisat illetem şol. Nikahy ijbary. Gyzlarymyz barjakka diýenine bermeli. Näme diýýär özem? Muny näme üçin muňa berjek Hajy saýyp? Bul seniň gyzyň hallamýan bolsa, diýerseň näme diýer? Esgerem diwalymty bir wagt. Şo rişde, şo esgerem diwallygymyşyn. Ýa palan ýerde ikimiz bir ýerde işläpdik. Şo bile aýdyşyp goýandyk. Ýani şuň şekillek bir jüz-i närse ol gyz biçäräni sen tamamy zindigisini helak etdiň-de. O şekillek däl, onuňam bir haky bar. Sen ýaşajak däl onuň bilen, şol aý gyzyň ýaşajak. Şondan soramaly. Onuň hatda kitapda, Kitaby Nikada, Hidaýe Nikada alaýda baplar şuň üçin taýyn bolan ki, gyzdan nädip soralmaly, näme diýse gyzyň jogap berişi bolýar we näme diýse red edişi bolýar, kitaplar dolup ýatyr. Ol mazak oýunjak iş däl ol-da. Çünki bir ynsanyň sernewiştini taýyn etýärsiň. Amma ondan beterräk beterräk işlerem şundan tapylyp giden pikir edip görseňiz. Muny mana şu ýerde belläp goýuň. Bir gyz ýa bir oglan zordan nika ijbary edilen bolsa, zordan bu mana ki, aljakka diýip bir mertäm aýtdy enesine, iki mertädem aýtdy, gyz Bir mertäni aýtdy, iki mertäni aýtdy, üç mertäni aýtdy, äht-enesine barmaýaryn. Bawujy şonuň bilenem bardyrdylar. Aldy. Är-heleýem boldy. On ýyldan soňam eger şul bildirmese aýdyberiň soň. Eger erkek hallaman alan bolsa, on ýyldan soňam şo on ýyla deňijem ol güzeranda pil dursun soň ol hallanman alnan ýerde-de. Günde jenjel, günde jigerhurluk ol şo güzeranyň adamy bilip ýörendir. Ahyram baryp ýa ajraşyp aýrylyp dynar. Öwlatlary bolandan soňam bolasyn. Ýa bolmasa üstüne ýene birini alar-da ol biçäre şol diwa howlynyň bir künjeginde ýaşar ýörer soň har-u zelil bolup. Şol gyzy ki sen barjakka diýenine berdiň, aljakka diýenine berdiň-dä. Indi seniň gyzyň şolakam har bolýa soň. Ikisem şu şekillek. Munazy musulmanlar şunuň üçin hoşlaşmasa bermeli däl. Şu pasatlara şol sebep bolup gitýär. Amma jennetiň Hurlary haýratun hisan, hoş ahlak bolmaly kime? Syrp öz ärlerine bolmaly ol. Başga däl ol, başga garamaýar. Olar syrp kasyratut tarf diýen Allah Taala. Syrp ärinden başga hatda nazar hem etmeýär diýen, şöyle bir garamaýar hem diýen ol. Şonuň ýüzüne garap oturmaly, kança ýyllap ýüzüne bakyp oturmaly. Onda baýat dünýäniň aýallary hem, Eger jenneti aýallaryň sypaty mende bolsun diýse, şol öz ärinden başga hatda şöýdüp bir mazakdan hem garamasyn. Şu garandadam günä bar onda-da. Şoň garamaklygyň özem bir günä iş onuň. Eger äriniň ýüzüne şöýdüp garasa, ýanynda otursyn sülmüräp, kança bir ýagşy iş, kança bir äriniňem neşesi tutjak, özüniňem neşesi tutjak, bir zindegiligem ýagşy boljak. Garaň onda. We ýene hem, hop, ýene Hazreti Ummu Seleme razyýallahu taala anha aýtýarlar, ýene soradym diýer. Aýtdym diýer ki, mana bu Allanyň bul kowly barasynda näme ýa Resulullah, keennehunne bidun meknun. Jennetiň hurlary güýäýinki bidun meknun. Bunuň näme matlaby bar? Onda Nebi aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki, olar manasy şul ki, şunuň şekillek bolmaly, Ýany aslan bizim mektun ketdeken nämege aýdan bir ýumurta ki bolsa, onuňam daşy şurakam hiç çaň gelmez ýanak bir gylapyň içinde bolsa, olaryň gözleri şurakam bolmaly diýen. Amma Nebi aleýhissalatu wessalam bul hadys mübärekde aýdan, Rikkatuhunne kerikkatil jid ellezî fî dâhilil bîza mâ yemîlil kaşr. Ho, pikir etseňiz, ýumurtanyň içinde, daşynyň gabygy bilen ýumurtanyň öz içinde ortasynda bir gabyk bolýar. Bihi bir nerim närse. Jennetiň hurlarynyň endamy şo rakam diýdi pygamberimiz. Ana mundan matlap şol diýdi. Eliňi degirseň, meselem mana şu ýerde bir mylkyja ýüň bolup duran postun ýa närseler bolsa eliňi alasyň gelen ýok degirseň. Olaryňam arkasyna elini bir ýerine sypalaýarsyň eliňi alasyň gelmeýär. Şunça bir nerim bolmaly onda. Ana keennehunne bidun meknun. Çaň düş gören däl oňa. Dag ýok onda, gubar ýok. Bihy bir nerim näzik närse bolmaly diýdiler. We ýene Hazreti Ummu Seleme aýtýarlar ki, mundan soradym diýer. Uruban atraba. Bu näme mana? Onda Nebi Aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki, bu, bu manada diýdi ki, Dünýada, Darüddünýada bazy mamalar biçäreler he garryp ybadat edip Allany razy edip dünýadan gitdiler garryp. Hudawand tebarek we taala muny ýaňdan halk etmeli jennetde diýdi. Jennetde şu rakam halk etmeli diýdi ki olar soň jawan bolmaly diýdi. Jawan bolmaly diýdi. We ondan soň olar narakam bolmaly? Ýagny ramsan munkaşan ýagny manasy ki Gözleriniň y, meselem, garry galsa gözleriniň şöyle ýaşaryp bir rakam bolup gury galýar. Hulasa garryp wepat eden mamalary Hudawand Taala soň jennetde ony ýap-ýaş jowan edip ýaratmaly diýdi. Özi hem hemmesi bir ýaşdaş bolmaly. Uruban atraba ba mana kawaki kawaiba atraba diýibem gelýär. Ýagny manasy bul ki hemmesi jowan bolmaly, ýaşdaş bolmaly. Bazy tefsirlerde aýdan ki, jennetileriň hemmesi 30 ýaşda bolmaly diýen. Bazylary aýdan ki, 33 ýaşynda bolmaly diýen. Ana şondan izapa hiç pille garrymýar aziz jawanlar. Göwnüňe gelmesin 10 ýyldan soň onda 43 bolar. A bula jennetde köp ýaşap ýatmalymyşyn. A 100 ýaşda soň bir 130 ýaşa galar a bul. Ýok, şol 33 ýaş ol hemişe. Hemişe gyz. Azra ýani hemişe duşize bolmalar. Ony soň ärleri ýanyna barmaly, golaýlaşmaly. Meselen, arabyda jima diýer. Türkmeninde bolsa bir seýistyla ýog-a muňa. Ana şu är heleý bolmaly şolar. Gyzlygyna äri almaly, amma ýaňdan barsa ýaňdan gyz. Şol lezzet. Şol lezzet ki, ol jowany ki owwal gijedeki dünýada aýalyndan narakam lezzet alýar, owwal piresinde ana hemişe şu şakam bolmaly jennetiňki. Hemişe şol, her biri şol, Fejealnahunne ebkara. Hemişe bekaratly bolmaly. Bu manada ki sen onuň bekaraty hiç bir zaýyl bolmaý, her pirede zaýyl edersiň, emma ýene barsaň ýene şol bekaratly bolmaly. Ana bul onda ondan myrat şul diýdiler Nebi aleyhissalatu vesselam. We ýene ahyrynda kultu aýtdym diýo ki, onda Nebi aleyhissalatu vesselamdan soradym diýo, indi garaň, Jennetiň hurlary bu şekilde eken. Onda dünýäniň aýallary soň jennete barsa närakam bolarmykan? Jennetiň hurlary munça ýagşy bolsa, o bir zehni sowal tapyldy. Onda meselen dünýäde jennet dünýädäki aýallaram jennete barar. Bu biçäreler onda hurlarça bolup bilmän, hä? Hoşendam bolup bilmän, ýaraşykly bolup bilmän olaryň ýanynda pes bolup ýörermikän-de? Bawujudiki namazy bular okydy, rozany bular tutdy, zähmedi bular çekdi, öwlat bular ketdeltdi. Hurlar hu näme iş etdi şu jennetde ärlerine garap otydy-na olar. Emma şondadam uly hurlaryň hoşsuratlygy bir rakam bolsa, onda bu dünýädäki aýallar biçäre olaryň ýanynda kem bolarmyka? Hazreti Ummu Seleme razyýallahu taala anha bul sowalyň jogabyny Nebi aleýhissalatu wessalamdan soradylar. Aýtdy ki, Soradym diýýär, ýa Resulullah, Anisaud dunýa afzalun amil hurul aýn? Ýa Resulallah, dünýäniň aýallary afzalu behter bolmalymy ýa hury aýnlar ýagşy bolmalymy? diýip soradym diýýär. Hop mütewejjih boluň. Nebi aleýhissalatu wessalam näme diýdiler? Hoşa bahaly ol aýallar iki dünýäde zähmet edip, Allany razy edip jennete barsalar. 72 hur her bir insana berilmeli. Amma dünýädäki aýaly hem jenneti bolup barsa olam şuňa berilmeli. Güýä inki ýaňky hurlaryň gaýyny ýanak bolup bul serperest bolup gezmeli. Dünýädäki aýal. Olaryň serperesti bolmaly bul. Olaryň üstüne bul ketde bolmaly. Olar soň Nebi Aleyhissalatu vesselamdan şuny sorady. Anisa'ud dunýa afzalun Em hurul aýn ýa Resulallah? Onda Nebi aleýhissalatu wessalam näme diýip jogap berdiler? Fe inne nisa'ud dunýa afzalun minel hurul aýn. Pygamberimiz aýtdylar ki, Bişek dünýäniň aýallary ol hury inden-kede ýagşyrak, afzalrak diýdi. Narakam afzallygy? Onda Pygamber ke afzaliz zaharati alel bitana. Pygamberimiz aýtdylar ki, Dünýäniň aýallary güýäýinki mana şul weskerdiň donuň tikesiniň ýüzi şekillek we olar astary ýanak diýdiler. Ana biliberiň. Körpe körpeçäniň astaryna rakam närseden gurşalýar. Şiti iň arzan närseden gurşap goýýar sahyrym. Amma daşynyň mahmalyny erkançy behterin närseden. Dünýäniň aýaly hamala şu daşynyň mahmaly ýanak diýdi. Ol hury iller içiniň şiti ýanak diýdi. Ana şunça ulagyň üstünde pazylaty bar. Garaň, dünýäniň aýalyna Allah Taala şunça şeref we izzet bermeli. Aýallar biçäreleriň zehnine şul gep gelýär ki, Jennetde erkekler üçin munýan ýagşy hurlar bar bolsa, aýallar üçin näme nimet barmyka? Garaň, aýallara şundan ketdeken nimet bolarmyki, şol hury-inlerden kededem Allatagala bulary ýagşy edip goýjak eken. Dünýäde aýallaryň iň olaryň özüniň mertebesi hem şul ki, gözi hoş çehre bolsa, ýüzi hoş çehre bolsa, saçy ýagşy bolsa, özüni elkança bezäp, çünki olar hemişe şul özüni dizeýn berip ýörmeli, tebiýetinde şular bar onuňda. Allah Tagaladam şoňa ýaraşa jennetde ýaňky aýdylýan hurlardan kesedem bularyň zinetini, hopsuratlygyny ýagşy et ýaratmaly diýipdir. Şundan ketde nemet bolan bir aýala Allah Tagala şony berdi. Onda hezreti Ummu Seleme razyýallahu taala anha aýtýarlar ki, soradym diýýär, Fekultu ýa Resulallah, we bime zâke? Ýa Resulallah, näme üçin munýan bolar bul? Dünýäniň aýallary nädip hurlardan kededem ýagşy bolarmyka? Şöý diýip aýtdym diýýär. Onda Pygamberimiz näme diýdi? Hop, mütewejjih bol, aziz hemşirelerim, aziz eneler, aziz daýzalar! Hezreti Ummu Seleme şuny sorady ki, Ýa Resulullah, jennetiň hurlaryndan kededem bul dünýäniň aýallary nädip ýagşy bolar? Jogabyny gulak as ki senem şu sypatlary özüňde tap taýyn ki, jennetiň hurlaryndan kede ýagşy bolaýomyň? Nebi aleýhissalam näme diýip jogap berdi? Kala, Pygamber aýtdy ki, Bi salatihinne, dünýäde namaz okydy olar diýdi. Allaha sejde etdiler. Agşamlar ukudan galyp, olar hopdan namazyny okydy. Ertir säherlerden turup, olar ertir namazyny okydy. Hä, gündizler işleriniň içinde pläsinde namazdiger u şam u peşin namaz okydylar. Olar iň behterin azasy ki maňlaýy bolýardy, muny sejde edip Allaha goýdular. Şol okyn namazlary sebepli. We yzyndan we syýamihinne. Gündiz yssy diýmediler. Ýazyň güni diýmedi, gün uzyn diýmedi, gyşyň güni ýah gün diýmediler. Roza tutdy bu musulmanlar. Säherler turup, pamyrly nan bişirip berdiler. Özleri bilesine iýip-içip roza tutdular. Şonuň üçin olaryň fazylaty bar hurlardan kede diýdi. We ýene yzyndan aýtdy ki, We ibadatuhunnallah. We ýene olar Allatagalaga köp ybadat etdiler. Zikir aýtdylar.